Xitay Gonkong Amerikanka Yapoşka oğlundur. Yadamadığınız may sözlerden alyanımıza bir iPhone yöne saylayışımız tuğulama öylönməni qıyız saylayan yalaq. Men öňüm kanalda durly iPhone'lar barada video paylaşıptım yöne hemme kişi görün değerler deyip şuwa tälden paylaşaýyn diýdim. Gelin ştapar ştoroldy. Toşna nokot goýalyň. Taýyn bolsaňyz başladyk. İssenlik iPhone'lar bolsa Technohoz storedan alyp bolýanyny size ýatlatýan. Birinci bilen plan yerde çöplenen iPhone deyip zat yok. Olon hemmesi Foxconn adlı zavodda çöplenýär we tutuş yer ýüzüne soň paýlanýar. Şutaýda Xitay iPhone almadyk sırayanlar men gynanýan sebäbi Foxconn zavody Xitayda ýerleşýändir. iPhone'ның bir yerde çöplenýändigine billik inni olan näme üçin durly ýurtlara bölünýändigine serdelin. Bu bölünme iPhone'ның çöplenýän ýerine görä dällanim. Haýsy ýurtda ýa-da haýsy regiona satyljagyna görä döreýändir. Esasy 5 tane region var. Amerika, Ýewropa, Ýaponiýa, Xitay we Gonkong. Elbetde bulardan başga da regionlar bar, ýöne olar bezekýän bir gyzyklylar. Inni iň esas soraw, regionlaryň arasynda näme tapawut bar we bular haýsysy original. Ilki bilen plan ýurt üçin çykarylan iPhone original, beýleki ýurtlar üçin çykarylan iPhone'lar bolsa padjelka diýen satyjyny görýän bolsaňyz oň eline harplyk beriň de gaçyp gidin entek oň öwrenbel zady diýsen ken. Apple kompaniýasy ullakan kompaniýa, olaryň bir kellesi işleýän adamlar işleýär o taýda. We olar meselem diýeli Gonkong üçin go iPhone çykaryp, beýlekiler üçin hem erwet iPhone çykarmalara olanlar bu hiçlik manisiz bolýar, logika diýilýän zat bolana okşazatda. Inni regionlaryň arasyndaky tapawut barada. Iň esasy tapawut bul simlatoklardyr. Şu wagt siz ekranda haýsy regionda nähili simlatokly iPhone satylýandygyny görýäňiz. Amerikada düýbünden simlatok ýok, olarda diňe ýesim. Ýewropa we Ýaponiýada bir simlatok we bir ýesim, jemi 2 nomerlen bolýar. Xitay we Gonkongda ýesim düýbünden ýok. Sebäbi aňarda bu tehnologiýa hiç ýyl ösmedik we ýalňyşmasam kanuny laýyk däl. Sim kartları bilen düşünçtük diýip umid etken. Şeýlekem her ýurdun we regionyň telefonlara bolan talaplary bar. Meselem Ýaponiýada islenlik kamerasy bolan enjamyň hökman sesi bolmalydyr. Şoň üçin siz Yapoşka iPhone alsaňyz, şoň kamerasynyň sesini öçürip bolanok we Ýewropa üçin niýetlenen iPhone'dan bar tapawut diňe şo kameraň sesindedir. Ýa-da Xitayda Wi-Fi ederek WLAN diýilýändir. Bulan ikisi hem şo bir zat maňa inanmasaňyz Google'a girip ýazyp barlap bilersiňiz. Şoň üçin Xitay üçin niýetlenen iPhone alsaňyz nastroykaň içinde Wi-Fi däl, WLAN diýip ýazyp bolýandyr. Ana bolany oğlanlar we gyzlar hemme kişiň plan model diýip gözläp ýören iPhone'y aslynda beýlek modelden hiç ýyl tapawut ýok diýseň hem ýalňyşmaz. Hemmesi hem gowy, hemmesi hem original, hemmesiniň Türkmenistanyň çäginde işleýişem bir şeklindedir. Elbette Amerikanka iPhone'lar gözüňiz tutmasak sebäbi olarda simlatok ýok diňe ýesim. Şoň üçin özüňizi alatmaň we arkaýyn satyn alyberin. Islenlik iPhone'y ýa-da beýlek smartfonlary Gülzemin Sewda merkeziniň 0-njy gatynda ýerleşýän Technohoz storedan alyp bolýanyny size ýene bir tapar ýatlatýan. Bu video size gyzykly we peýdar bolanlar diýip umid etken. Innik videolarymyzda görüşýänçek. Hoş, sag bolun.